İlkinci gedek Viva l'amoro in möhüm in gowuryan temamdaky mehriban ejim üçin bir ýyllap ýazan aýdym bilen gelipdim. Hiç sağa ödecesinden goy aýra galmasın, ah dünýänem derdi ýetige eceler ölmesin. Gyzygyny garşyladylar, gucak açdylar, sag bolsun aýdýan ýürekden. Atory köşk moment boldy. Aydymyň şeýle orkestr bilen simfoniski işlenen bir aýdymdy. Orkestr bilen ýazallydyk Süleymanjan bilen. Ejemjana söz beripdim. Ejeler üçin we ejemiň özü üçin ýene-de kän aýdym aýtjaklygymy bir ýegenjigim gelýänmi? Daý saňa şeýle sargy detkitdi enem. Men dünýeden gidenden soň aýdym aýtmasyny goýaýmasyn Muratjan aýdym diýipdir. Men söz beripdim we şondan bäri aýdymlary aýtmagy dowam edýär ýene-de. Viva l'amoro ejem arada täze aýdym düdüp gelemde gyzygyny garşylapdylar, sag bolsunlar. Ondan soň şeýlerek klip etmegi maksat edinýän diýemde eder hiç il pikirlenmän eder diýdiler. Syomka edýän ýerimizde baramyzda men o taýda 10 ço orkestrma garaşýany bilen okdum we görüp gaty duýgulandym, gaty beğendim. Ejemjan üçin ýene-de bir gowy iş edýänme beğendim. Ondan soň syomka başlady. Hem adam hiç tat gurlamaýady. Hiç şeýle ýerden artyk maştes çykan okdy we orkestram aýdymy duýup eýýamalar men baramda öwrüntdirler aýdymy üstünden çalyp otyrlar. Svetler ýokardan bir hili aýdym başlamdan eýýämen aýdym içine girdim we agym gelip kakutda ýokardan maňa ejem seredip duran ýaly. Gaty duýgulandym, hatda oglanlar bilemok. Syomkaň arasynda gidip gapdalla oturup aglap gelýärdim. O iş boldy. Ýürekden edilen bir iş boldy. Mudama ýatlanylacak. Kän ýyllardan soň göreňde ýüzüňi utanmajak bir iş boldy diýip men pikir edýän. Derman olsun mehribanlar. Ýene-de o işler, o aýdymlar etmegi dowam eder ejelerimiz üçin. Kän aýdymlar ýene size o aýdymlar ýetirjekdigime söz berýän bolsam. Ýene-de bir edek Viva l'amoro Bayram Nobatowa Gülşürün Hanyma hemmetine ýürekden minnetdarlyk bildirýän. Bu aýdymy men ýerine ýetirenem bolsam diňe bir ýürek däl bu aýdymda kän ýüreklerim jemlenmesi bar. Hatda sözünü ýazan adamdan şo klipde gapdalla tütsäni göýüren adama çenmi kän ýürekler bar. Hemmeler minnetdarlyk bildirýän. Eceler ölmesin, hiç